ine de davramyzyň sebäpkäri Amangul gyz biziň aramyzda bir el şarpalyňla ajaýyp fursatlary şeýini davraň sebäpkär garşlanýar. Bolsaňam sen erteki, sana inanaryn men belki, men seninki sen menki. İnnedal kisadınki, ütküdü dünýäň renki, sen meninki men senki. Sen men yekem, yüreğimde kan, seni övmek için men içimde sırkan. Sen men yekem, yüreğimde kan, hemme bak kowy bolar sen menki kan. Yürek dur sonra giderin seni gora, soňuna çelli gideli bilece yöre. Maňa sen sewiň bilen barlygyň yeter, söýerin seni her gününküden beter. Uwanup en ataňy bolup kal, janyma janym, bolaýyn ömrüme many. Men sen taýyň, gel jana janym. Sen men yekem, yüreğimde kan, seni övmek için men içimde sırkan. Sen men yekem, yüreğimde kan, hemme bak kowy bolar sen menki kan. Uwanup en ataňy bolup kal, janyma janym, bolaýyn ömrüme many. Men sen taýyň, gel jana janym. Sen men yekem, yüreğimde kan, seni övmek için men içimde sırkan. Sen men yekem, yüreğimde kan, hemme bak kowy bolar sen menki Indi şu ýerde bir zady aýratyn belläk geçesim gelýär. Şuň kunna davra gatnaş bilmeýän Amangul gyz mehriban jigiň bar Kemalyň adyndan men gutlaýan diňe bir süýji gutlog däl, size bir ajaýyp sowgadam bar. Döwran video kamerany şol keje we toý mekanyň kapysyna baktyrýan. Häzir Yöritek Kemaljanyň yollan ajaýyp sowgatlaryny garşylaýas. Hemmemiz bilelikde syn edýäs, tomaşa edýäs. Yörite daşary ýurtda okap ýören Amangul gyzyň mehriban dogany Kemalyň adyndan sowgatlar goşulýar. Nesibesini ýar. Çok sağ olun. Owadan Gülşemen toy sowgatlar. Şeýle-de süýjilik tortlar, ne tortyň ýüzünde de ýazgylar bar. Kamera has goýup ýazga geçirip. Näme üçin owadan Gülşemen sebabi ýaşlarymyzyň durmuşlary, ykballary edil şol owadan bägül gülleri ýaly, owadan bolmaly. Näme üçin süýjilik tort? Elbetde ýaşlarymyzyň durmuşlary, ykballary süýjilik torty ýaly süýji bolmaly. Indi Muhammed ağa gutlaýar kapyňda diňe toy bolsun. Indi mihmanlar elbetde her bir aten üçin öz mehriban gyzyny durmuş ýoluny ýollamak bu ören kıyneşi yönü kıynanmasa bu dünyadaki en ulu bagteşi. Şonuň üçin biz bugün näme etmeli? Atenany gelin toylan mübareklemeli. Şonuň üçin hemme mihmanlardan haýyş edýäs. Ilki bilen gowa diýip Atenanyň şanyna bir el sarpalyň hemmeňizden haýyş edýäs. Ne Muhammed ağa toyu hemmeler diýsen begenýär, bizen begenýäsini Kemal menden haýyş etdi bir dogan hakda bir goşu okap berdi. Onam şu wagt okap bereýin. Ayal dogan enen ornuň tutşaklary. Erkek dogan
gözü kimin bakçaktara. Suğsan wagtyň derya bolup akçaktara. Allah'ım uzak yaşat doğollarmı diye. Şonuň üçin Kemaljanyňam näme nirede gelse jany sag bolsun, okuwyny sagman guturup ata jony goşmaly dile gerýäs. Ak pata berseňiz. Aşdyra. Ene şoňky tabara gatnaşan ahly mehmanlar ene gowy arzular aýdylypdy. Bizim öz şu ýa-da perdendimede olakan akyýarlardy diýes. Hemmäňiziň toylar şolaýaly gowy oğly bermek, çarmak nesip etsin. Yurdumyz paragat bolany, adillik bolany, gowy taşlar aýdyldy. Hemmäňiziň toýlaryňyz hazır bolan, bizim öz gözegimizde, öz guýdymyzda, öz perdendimizde akyýarlardy diýes. Hemmäňiz janyň sag bolan bir şeýle fırsatlarda bir gamyň bolmagyny aňsat näme dälýänim. Näme bagtly bolan baran ýerine ýaşykyň hyzmaty berdim. O elmedam hemmäňize gyýda bermek, oğul çykarmak, oğlum öýlendirmek, gyýdam çykarmak hemmäňize nesip etsin. O bulara da baran ýerine ýaşykyň hyzmaty berdim. O agdybilik bolan, ýurdumy faragat bolan. Hemmäňiz aýdylan taşlaňyz, aýdan taşlanan şu ýaşlara, bagtlara agdybilik bolan. Sağ olun. Sağ olun. Menem gyýdym bagtly bol, baran ýeriň aýagyny tutdum. Oğlum Kemaljanyň adyndan bagtly diýen. Ýama maňyl bagtly bol, baran ýerine gül oýnakka. Doğanların sağ olsun. Yörüyte Kemaljanyň adyndan ýerine ýetirýär. Meşhur aýdyň şeýbal, Döwran Nuriýew dowam edýär. Sağlığımı yatlap, doğanlarını eslep, Allah'ım ayırmasın bir birikten asla. Siz men göz kıvancım, her yerde dayancım. Siz başıma kenar, hem taşıma kala. Sağlığımı yatlap, doğanlarını eslep, Allah'ım ayırmasın bir birikten asla. Siz men göz kıvancım, her yerde dayancım. Siz başıma kenar, hem taşıma kala. Doğanlarım var, men doğanlarım var. Elmedam menin yanımda doğanlarım var. Toyumda hizmattan en bagıtlı günne meni bagtly edýän doğanlarım var. Yeşotan suyum devam edýär. Yörüyte ýalkyndan gelen mehmanlar üçin Uwanşan temsil dowam edýär. Oýnaýar. Döwran Production